Awalky jelese Sure-i Fatyrdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Öňümde Sure-i Fatyr bar. Munasyp gördüm ta inşallah Allah ta nesip etse Araz aýa çenli şu soraň hakynda ulamalaň, mufessirleň, fukahalaň aýdan gürrüňlerinden inşallah aýdyp bereýin diýip. Sure Fatir, Fatir diýeni pedid awerendi. Ýokdan bar edene diýip aýdylýar. Ibn Abbas radiyallahu anhuma men şu Fatyryň manasyny Ol wagta çenli düşünmedim, ýagny hakyky düşünmekligini ol wagt düşündim diýip aýtdygy, ki iki nefer urşup, urşup durdy diýýär. Dawa nämäň üstüne Guýyň üstüne Bir, guýy. Guýy gazyp durlar. Osam olaň birden biri hadihi bi'ri diýdi. Şu meň guýym, men özüm şuny bejerdim diýip aýtdy diýýär. Osam men şonda Düşündim diýýär ki, şi fatyryň manysy näme? Hâzihi bi'ri, meň guýym şi, we ene fetertuha, men özüm bejeren, gazan, düzen, hemme zadyny taýýarlap, suwy çykaryp-da almaklyga taýýarlan, men özüm diýdi. Men şonda düşündim fatyryň manysynyň nämeligini. Elhamdülillah, e'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah hemme taryflar Allah üçin, ol Allah ki, Fatiris semawati vel ard, asmanlary ýaradan, ýeri ýaradan. Jailil melaiketi rusulan, ol zaty ki, perişdeleri goýan, karar beren, rusulan peýam abar, araçy, Allah Taala bilen ynsanlaň kepleşmekliginden çürim, arada peýam gelmeden çürim, kitap gelmeden çürim, Şerigat gelmeden çim Allah Taala kimleri goýupdyr? Perişdeleri goýupdyr. Ja'ilil melaiketi ol zaty ki aýlandyrgujy perişdeleri rusulen peýam awer araçy ilçi ol perişdeleri ki uli ejnihatin ganatyň eýesi perişdelerde ganat bar diýýär. Näçe ganaty bar? Mesne. Nagadar perişdeleriň iki ganaty bar diýipdir. We sulase, nagadar perişdeleriň üç ganaty bar. We ruba, nagadar perişdeleriň dört ganaty bar. Ýezidu fil halki ma ýeşa, Allah ol zaty ki öz hylgatynda hana zadyny artdyrýar diý. Näçe ganat ýaratjak bolsa ýaradyp başarjak. Hemçinaniki hadysda gelýär, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Şebi Miraçda Allah teberek we taala jenneti kökezmäne äkidende Jähennem kökezmäne äkidende, şonda Hezreti Jebreýil aleyhissalamy görüpdir. 600 däne ganaty bar diýýär. Her ganatyň arasy magryp bilen maşryk diýipdir. Sen hesap et, şo nagadar bir ulakan mahluk bolmaly Allah Tagalaň ýaradanlaryndan. Bir däne perişde 600 däne ganaty bar, her ganatynyň arasy Magryp bilen maşryk diýip, Allah Tagalaň bir binahaýat mulky bar, binahaýat daşynda näme bar? Allah Tagalanyň mahlugatlary bar. Hemçenki ulamalar aýtýar, Pygamber Huda aleyhisselam Şebi Miraçda bir jamaat gördi diýär. Aňyrdan bir leşger gelýär şeýle elini tep tutup, ewi ardy belli diýär diýär. Şeýle geçip barýany görünýär diýär. Onsoň Hezret Jebreýil aleyhisselamdan sorapdyr, Ýa Jebreýil, bula kim diýip diýýär. Bir mahluklar diýýär, Allah Taala mahluklaryndan leşger suratynda geçip barýarlar, ewi ady belli däl. Ýa Jebreýil, bula kim diýende, Ýa Resulallah diýipdir, Men Adam aleyhissalatu wesselamdan ta saňa çenli ady köpi 124 müň pygamber gelip gidipdir. Men şularyň hemmesine kitap getirdim, Allah Taalaň emredenlerine. Şu inçeme ýyl bäri, Adam ataň ýaradylan, ýaradylandan bäri, dünýä geleni bäri, şu pygamberlere kitap getirip men äkidip durun, getirip durun, äkidip durun, getirip durun, şondan bäri men-de şu jamatyň ewün aryny göremak, şu leşgeriň ewün aryny göremak diýdi. Şu porum Allahdan defede näme mahlugatlary barlygy belli däl diýen. Elhamdülillah fatiris semawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan Uly ajnihatin, ganatly perişdeler. Mesna we sulasa we ruba, iki ganat, üç ganat, dört ganat, binihaýat Allah Tagalaň mahluklary bar. Ýezidu fil halki ma ýeşa, innallaha ala kulli şeýin kadir. Iki däne ganatly uçýan, dört däne ganatly uçýany şöyle gögüňe uçurjak bolsalar, Şoň birazajyk bir bala paýmasy uçuryp başaranakla. Ýa haýsy bir guşuň sen marahym ganatynyň entejik şu ulakanlaryny ýolsaň, şo birini uçuryp bolanak. Emma Hezreti Jebraýyl aleyhisselam nagadar bir ulakan mahluk bolmaly, nagadar ulakan ganatlary bolmaly, binahaýat ulakan mahluklary Allah Taalaň. Allah Taala gudratyndan aýtýar. Innallaha ala kulli şeýin kadir. Bişek Allah Taala her bir zada kadyr. Ma yeftahillahu linnasi min rahmetin ol bir zady ki Allah Taala öz rahmatyndan öz bendelerine açýar. Fela mumsike leha. Oň hiç bir öňüne geçjek ýok. Allah Taala bir adama hidaýatdan bir gapyny açsa, tobadan bir gapyny açsa, pygamberçilikden bir gapyny açsa, haýsy bir gapyny ki Hudaý Taala açandan soňra Fela mumsike leha, oň hiç bir öňüne geçjek ýok. Onuň tersine-de şeýle. We ma yumsik, her bir gapyny ki Allah Taala açyp baglasa, fela mursile lehu min ba'di. Ondan başga, şondan soňra hem hiç bir ony açyp biljek-de ýok. Ýoluny marahym açyp-da, gelmekine sebäp bolup biljek-de ýok. O näme diýip? We huwel azizul hakim. Allah Taala galyp, hemme kişä üstün Hudaý Taala. Hiç kim şoň aýdanyndan çykyp-da, başga bir iş edip başarmaýar ýani. Soram Allah tebarek we taala biz bendelerine şu surada öz nygmatlaryny ýatlamaklyga ýüzlenipdir. Nygmatlarymy ýatlaň diýipdir. Şoň biriniň nygmatyny aýtsaň, bir saňa bir zat berýär-da. Saňa sagat berýär, hulasa ýüzük berýär, saňa hulasa bir jyrmyk berýär. Haýsy bir zady ki berýär. Şony göreňde şo ýadyňa düşýär. Indi şu suratynda Allah tebarek we taalaň-da nygmatlaryndan şi gije-gündiz istifade edip duran zatlaryndan sen ýatlasaň, şoň gudratyndan aýtsaň, şoň edermenliginden aýtsaň, şoň ylmyndan aýtsaň, şoň biliminden aýtsaň, şoň berip duran nygmatlaryndan aýtsaň, näme etýär? Şu Allah taala seň häli şuny ýadyňa düşüp durýar. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, uzkuru, ýatlaň, ni'metallahi aleýkum, Allah Tagalaň size nygmatlaryny ýatlaň, nagat nygmatlar bar, iýmeden, içmeden, geýmeden, münmeden, ýatardan, turardan, asmandan, günden, ýyldyzdan, haýsy bir nemetiki bolsa bize, kimiň tarapyndan? Ve ma bikum min ni'metin fe minallah. Size her bir nemet ýeke bolsa Allah tarapdan. Summa iza messekumud-dur. Ýene kynçylyk ýetişen ýetende kime ýüzlenýäs? Fe ileýhi tej'erun. Şu Allaha garşy siz ýüzlenýäňiz diýýär. Koronaň bir ulakan bir eden şahkary bar biziň mantygy türkmen sähramyzda. Türkmen iliň arasynda. Fezaý mejazyda mundan owal öwlüýalar çagyrmaly diýen gürrüň kändi bilýäň. Şyhlar çagyrmaly, pirler çagyrmaly, pygamberler çagyrmaly. Häki biz ýüzümiz gara Hudaýdan dilemäne utanýas diýip bilen adamma-da korona gelen bäri hemme kişi Hudaýa ýüzlenegeli. Indi şo fezaý mejazyda asyl öwlüýäni çagyrmaly diýen gürrüň ýok. Şehitler çagyrmaly diýen gürrüň ýok. Pirler çagyrmaly diýen gürrüň ýok. O näme diýip? Şoňki adam Şu hakyky kynçylyga ýetende Alladan başga dady eşitmejegini bilýär. Şu bile eşitýäňmi bir adam şunuň üstünde gürrüň etsin heý fezaý mejazy diýdi. Şunuň üstünde dawa barmy şu bile? Munda onda kadar dawa bardy. Emma şu bile eger bir adam şuň adyny tutsa, eger bir adam şuň adyny tutsa ki öwlüýalar çagyrmaly. Ýok. Aýda ata bir adam ýaly öwlüýalaryň hormatyna şu belany sowur, şehitleň hormatyna, pygamberleň hormatyna, Kuranyň hormatyna Şuny sowur diýip doga etýändir. Çebesa şunda aýtmasam fakat Hudaýyň özüne şu pygamberimiziň öwreden dogasy Allahümme inni auzu bike ýa Allah men saňa sygynýan minel barasy ýa Allah ala bolmaklykdan wel jununi däli bolmaklykdan wel judam ýa Allah ýaňky pisi bolmaklykdan we min seýil esgam teleke teleke meriçiliklerden küllen Kuranyň dogalaryny gözleýäňde we sünnetde pygamberimiz Dogalaryny gözläňde hiç wagtda hiç bir pygambar we hiç wagtda pygambarymyz Alladan gaýry hiç kime ýüzlenmäpdir. Hemme dogahaý Kurany Rabbena Rabbena. Ýa Rabbi ýa Rabbena şu. Pygambarymyz dogasy Allahumma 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 ýa Rabbena şundan başga lefz hadyslarda Allah Taaladan bir zat dilemeklige gerek galsa Şundan başga hiç bir kim başga bir gapyny kakanak ýani. Ýa eýýuhan-nas, eý adamlar, jynlar gabatdan gulak asyň. Uzkuru ni'metallahi aleýkum, Allanyň beren nygmatlaryny özüňize ýatlaň. Hel min halikin gaýrullah, aýa Alladan başga bir halyky barmy? Alladan başga halyky barmy? Şu wagta çenli älem jahanda Allah Taalanyň Hemnamy ýok. Şu wagt Adam aleyhissalatu bärik nagadar ha wagt butperestlik edilipdir. Hindistanyň özünde şu wagt şaýat 3000 däne bot bar bolsun. Lut aleýhissalamyň gowmy, Nuh aleýhissalamyň gowmy, Salyh aleýhissalamyň gowmy, tamam pygamberleriň gowumlary umumy suratynda butperestlik edipdirler. Emma şu wagta çenli bir butuň adyna Allah dakmapdyrlar şol. Bir butuň adyna Allah dakmapdyrlar. Hal ta'lemu lehu semiyya diýýär Hudaý Taala sure Merýemde gelýär. Allah Taala hemnamy barmy? Şu wagta çenli Bir butuň adyny Alla dakmapdyrlar. Şo nämä delil bilýäňmi? Şu şuňa delil tamamy butperestany jahan nämäň yzynda? Alla ýetişmeklikden çürim, Alla ýakynlamadan çürim butperest edipdirler şolar. Hiç gaýsy Allany bilmän duranak. Şu wagt hamana çiniki şu wagt şufaryň başyna korona geldigini nebet dersede mulhidin jahanda olar ýeke hudaý ýok diýip berelleň Nebet dersedi, nirde diýýär, Çinde diýýär. Külen din, diýanat bilen duşmanda. Emma umumy suratynda ynsanyýetde hemişe hudaperestlik barmyşdyk. Emma hata gidip şirk getiripdirler. Şu wagt hamana sen hindular-da şeýle, tamam şu botlarynyň adyny goýaňda Ramadyr, Karaşnadyr, ýene bir zatdyr, haýsy bir zatdyr, Allah dädir. Şolaň näme diýip şol adyny Allah dakmaýarlar? Çünki şolaň hemmesi Allaha ynamy bar. Allanyň halyklygyna, malyklygyna, razyklygyna ynamy bar. Şu botlary ybadat edip Hudaýa ýakynlajak bolýarlar şolar. We belki nauzbillah şu botlaryny özleri bilen Allatagalaň arasynda şolar näme karar berermişdikler? Şefaatçy karar berermişdikler. Biz olara aýtýas, biz bulara damak çalýas, biz bulara ruku etýäs, biz bulara sežde etýäs, bular Hudaýtagalaň aňrybaş has bendeleri, Bular biziň tarapymyzdan Allahdan dilesin diýip butperest ederlemiş. Sure Ýunus 18-nji aýaty hetmin bardan okyň. Hakykada butperesti şu zady belli bolýar. Hiç bir butperesti Allaha duşman däl. Hiç bir butperesti Allaha garşy däl. Şu manada ki näme? Şolar Hudaýy ýakynlajak bolýar. Näme diýýär Kuran wada? Sure Ýunus 18-nji aýatda. We ýa'buduna min dunillah butperestler Allahdan gaýryny ybadat etýärler. Näporn botla? Ma la ýadurruhum bir botlar ik olara zerer-de berenak. We la ýenfa'uhum peýda-da berenak. We ýekuluna haula aýtýar botperestler şu botla Allamyşlar ýok. Şufa'auna indallah biziň şefaatçymyz Allaň ýanynda diýerlermiş. Biziň şefaatçymyz kimiň ýanynda? Şufa'auna indallah diýerlermiş. Allah Teala näme diýýär? Kul a'unabbiukum Aýt şolara, siz Allah haber berýäňizmi? Eger wagan Hudaý Teala öz bilen arasynda şu botlar, he, botlar eger wagan şafaatçy bolýan bolsa, adamlar oňa aýdyp, olar Hudaý Teala aýtmaly bolsa, Allah Teala özi habar bererdi da, şeýle dälmi? Ke şeýle şeýle men näle kem bendelenme, adatlanma, siz bulara ýalbaryň, siz bulara ibadet ediň, bular gelip maňa ýalbarar diýip aýdardymy, aýtmardymy Hudaý Teala? Beşek eger wagan şeýle bir zat bolsa etmeýin aýdardy. Ýa eýýuhan-nas, eý adamlar, jynlar, uzkuru ni'metallahi aleýkum, Allanyň nygmatlaryny özüňize ýatlaň. Hal min halikin gaýrullah, aýa Alladan başga başga bir halyky barmy? Ýerzukukum minas-semai wal-ard, asmandan, ýerden ryzk berip dur diýýär. Derhal hazir berip dur. Aýende-de berjek. Ýerzukukum diýipdir. Sygy fe'li muzare getiripdir. Şu wagtda berip dur, aýendede-de berjek. Halyk güzeştelerde ýaradypdyr. Ol owwal ýaradanyny şaýy bir adam inkar etsin, hot-pot bolupdyr diýsin. Hop, ol Allaýka şu wagt berip dur. Ýagyn ýagmasa ýaşap bolmaýar. Gün dogmasa ýaşap bolmaýar. Aý ulalmasa, kiçelmese ýaşap bolmaýar. Derýa ýel bilen gymyldamasa ýaşap bolmaýar. Kalbyň urmasa ýaşap bolmaýar. Şol-la ýerzukukum. Her lähze bize Berip duran zat şo. La ilahe illa hu, ýok şol Allahdan başga hiç bir ma'budy. Sahibi Mariful Kuran la ilahe illa hu şda näme bir mana aýtýar? La ilahe ýok hakimi illa hu şo Allahdan başga diýýär. Bir adam şu kelemäni eger zindigisinde getirse, la ilahe illallah, ýok hakimi meniň zindigimde illallah Allahdan başga. Şul bir adam şuny düşünse, ýani hemme ýaşaýşy kime görä bolmaly bolýar? Alla görä bolmaly bolýar. Şoň zendigisinde fakat höküm berýän Allah Taala bolmaly bolýar. La ilaha illa hu fe anna tu'fakun. Pes siz nirden gaýtarylýarsyňyz diý. Näme siz agap gitýärsiňiz diýip aýtdy. Nirek barýarsyňyz? Halykyňyz şol, Malykyňyz şol, her lähzämiz şoňa bagly. Sen indi Hudaýa görä bolmany, sen bu gün ile görä boljak bolýarsyň. Sen bu gün Halyka görä bolmany, Halka görä boljak bolýarsyň. Yzyndan hop, şula bir aşkar deliller dandy. Allah teberek we taalanyň pygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gaty narahat bolarmyşdy. Kabul eden akla. Fesih terin insan pygamber Hudaý aleyhisselam. Beligterin ynsan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aňrybaş mehriban, aňrybaş süýjüdil, aňrybaş bir gawy tebliğ etýän adam şo. Şondan aňyrda adam ýok. Emma ony-da bular kabul edenaklar. Lealleke bahiun nefsek. Hatda Pygamber aslyn özün öldüräjek ýalak. Şejre narahat bolarmyş Pygamber aleyhisselam. Näme işe kabul edenak diýip. Kabul etmeklige dursun, gaýtam biehtirami edip, bir ýüzüne tüýkürip, bir oňsuna gum sepip, bir oň marahym sewip, Şypyrym ýok-ýok ihanatlar ederlemişdikler. Ýaman-ýaman gorkuzyp, Pygamber Hudaý sen näme diýýär? Uhiftu fillah ma lem yuhaf bihi ahad. Şeýle bir gorkuzyldym Allaň ýolunda diýipdir. Diniň ýolunda, tebligiň ýolunda hiç kim şypyrym gorkuzylan nädir? We uzitu fillah şygadar maňa eýet ýetişdirildi diýýär. Şygat men naraz edildim Allaň ýolunda. Gyzyň o tarapdan talak berlipdi. O tarapdan Helene töhmet urlupdy. O tarapdan 70 däne lap men diýip duran ýaryny äkidip ýalandan men musulman diýip öldürip durla. Ýaralylaryň gözüniň öňünde ýenjip durla, horlap durla. Şu gadar men ezýet ýetişdirildi maňa diýýär. Ma lem ýu'za bihi ahad. Hiç kim şu forum ezýet ýetişdirilen nädir diýýär. Onsoň şada Pygamber Hudaý sallam şada narahat bolansoň Allah tebarek we taala pygamberimize näme etýär? Teselli berýär. We i yukezzibuke eý Muhammed Mustafa eger şu kafirler, bidinler seni inkar etseler, seni tekzip etseler, seň aýdanyňy kabul etmeseler, fekad kuzzibat rusulun min kablik senden owal geçen pygamberler-de olar hem inkar edildi. Bu bir täze tapylan zat däl. Tebigy zat-da sen Allaň ýolunda boljak bolsaň, Resulullaň ýolunda boljak bolsaň, diniň ýolunda boljak bolsaň, saňa at dakylmaklyk, barmak çommaldylmaklyk, şoňa meňzeş bimähelli edilmeklik, bu zatlar näme? Bir tebigy zat, teoren. Pygamber edilipdir. Ve i yukezzibuke eger seni inkar etseler, fekad kuzzibat rusulun min kablik. Senden owal geçen pygamberler hem inkar edildi. O pygamber bolup inkar edilipdir. Biz şoň ümmaty bolup bu günki gün eger bize familiýamyzda haýsy birimiz pygambere meňzeş boljak bolanymyzda at daksala, Haýsy birimiz zenanamyz Bibi Fatyma meňzeşjek boljak bolanda at daksala, aýal doganymyz Bibi Fatyma meňzeşjek bolanda oňa barmak çommalsala, bu zatlar näme? Bu zatlar bir at diýe bir at diýe zat ýaly. O näme Wa ilallahi turja'ul umur. Işleň soňy Hudaý Taala galtylýar. Nahaýatyn hesap kitap o tada boljak. Ýa eýýuhan-nas, adamlar, eý ynsanlar, jynlar, Allah Tagala size kyýamaty ýatlaýar. Ölüm ma öwde, şony ýatdan çykarmaň ýa diýipdir. Maksady zindigi şo. Zindigi amed baraýe bendegi, zindigi bi bendegi şermendegi. Ruzi ki bi dunýa amedi urýan. Biz şu dünýä gelenimizde ýalaňaç dünýä gelipdiris. Heli erkek hemmejigimiz şeýle. Ruzi ki bi dunýa amedi urýan, jem'i bi tu handan buden du tu girýan. Bizi şo gün aglap gelipdir, heý. Oglanjykda dünýä gelende aglaýa. Ruzi ki be dünýa amedi urýan, jem'i be tu handan buden du tu girýan, kari bokun eý dust ke wagty raften, gitmeliden da. Hetmin gitmeliden. Kari bokun eý dust ke wagty raften, jem'i be tu girýan başen du tu handan. Gawy adam bolup gitseňi, yzyndan aglap galjaklar. Şu öliň yzyndan aglanyň irady ýok. Gözýaş edeniň irady ýok. Beşertike, gyk-çyg etmeseň, ýakaňy ýyrtmasaň, ýüzüňe urmasaň, saçyňy ütmeseň, hemişe gözýaş edeniň hiç bir irady ýok. Allah Taala şol günden ýatlap dursa-da. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, gabatdan gulak asyň. Inne wa'dallahi hak, bişek Allanyň wädesi hak. Kyýamat bar öwde, hesap-kitap bar. Näme diýdi Allah? Ýaşamaýlymy, iýmäýlimi, içmäýlimi, ýatmaýlymy, turmaýlymy, ha metjiden çykman oturaýlymy? Ýok. Fela tagurrannakumul haýatud dunýa, şu zindigiýe dünýe sizi aldamasyn. Şuň iýeri, içeri, ýatary, turary, geýeri, şu zindigiki edip ýärsiňiz, şu sizi näme etmesin, aldamasyn. Bäş wagt namaz jamatdan alyp galmasyn. Halal logmadan alyp galmasyn. Zulum etdirmesin, hyýanat etdirmesin, ýalan aldatmasyn, töhmet gurdurmasyn. Fela tegurrannakumul haýatud dunýa Allaň wädesi hak, siziň sizi zindigi dünýe sizi aldamasyn. Ve la yagurrannakum billahil garur ol aldanç şeýtan sizi Allaň ady bilen aldamasyn. Aldanç şeýtan Şeýtany läin Allaň ady bilen adamlary aldy. Eý Allah Kerimdir, Allah Rahmandyr. Biz la ilahe illallah diýdik ahym. Biz Muhammed Resulullah diýdik ahym. Eý biz bir gün jennete gireris ahym diýip amal etmeýände Allah Taala hantama bolmaklyk. Pygamber Hudaý Aleyhisselam näme diýýär? El keýisu men dane nefsehu diýipdir. Wal ajizu men itteba nefsehu diýipdir. Akylly adam kim diýipdir? Akylsyz adam kim diýipdir? Akylly zenana kim diýipdir? Akylsyz zenana kim diýipdir? Akylly jawan kim diýipdir? Akylsyz jawan kim diýipdir? Akylly ýaşuly kim diýipdir? Akylsyz ýaşuly kim diýipdir? Kim akylly? El keýisu Pygamber diýýär, akylly adam, akylly zenana ol bir zenana ki men dane nefsehu öz nefsini diýýär, şerigata mutabyk etsin. Öz bolup berşini şeriýete mutabyk etsin, öz zahyryny şeriýete mutabyk etsin, öz batynyny şeriýete mutabyk etsin, ondan soňram we temenna alallah, Allahdan hantama bolsun diýipdir. Akylly adam şu diýipdir. Şeriýat ugruny öz başyna togalanyşyk edipýär we Allahdan hantama. Uma wal ajizu akylsyz adam kim? Akylsyz zenana. Men itteba'a nefsehu hawaha. Öz hahyşatlarynyň yzynda. Öz islegleriniň yzynda. Ondan soňram ýene-de we temenna alallah. Täze Hudaýdan hantama. Wal ajizu men itteba nefsehu hawaha we temenna alallah. O da Allahdan hantama diýipdir. Şol adam akylly adam däl diýipdir pygamberimiz. Şo taýdan musulman doganlarym şeýtanyň aldagy şo. Şeýtana aldatmaly däl ýani. Ýani şeýtan şu bizi şu öz musulmançylygymyz bilen aldajak bolýar. Pygamber Hudaý salamyň sahabalary, zatlary Pygamber Hudaý salam öz ýanyna gezip ýärler, aýat Kurany inip dur radiyallahu anhum. Allah şolardan razy diýip bilýäň, we radu an, ola-da Allahdan razy diýip, yuhibbuhum, Allah şolary gowy görýär diýip, we yuhibbuna, olar-da Allahny gowy görýär diýip, şu bir aýat inip dur. Pygamber Huda saňa ýaňky aşeri mübeşşerany aýtýar. Ebu Bekr fil jenne, Ömer fil jenne, Osman fil jenne, Ali fil jenne, Talha fil jenne, Zubeýr fil jenne, Abdurrahman bin Awf fil jenne, Ebu Ubeýde bin Jerrah fil jenne, Said ibn Zeýd fil jenne. Pygamber ondan sahabalaryň adyny tutup jenneti diýip dur. Onda-da şola gaýgy edipdirler. Näme diýip? Soň olar Kurany düşünýärler. Ýene şola şu jenneti diýenlerini hä şu wada biz jenneti şu duran ýagdaýymyzda durup bilsek, şuny saklap bilsek biz jenneti geljekde haraplasak, ugrumyzy çaşyrsak, aýtýanymyzdan ýazsak, onda Hudaý Tagalaň-da Haky biziň hakymyzda çyzgy, çyzan dügüsi çözüljek diýip bara hem düşünipdirler. Soň Kuranda näme paryň bolýar? We in uttum udna diýýär Allah Taala. Eger siz öwürseňiz Allah biz öwürler diýipdir. Sahabalaryň içinde öwrülenler bolupdyr o zaman. Şolar şu zatlary gorkupdyrlar. Rajjal ben Unfu diýen adamlary Rajjal ben Unfu Pygamber Hudaýyň ýarymyşdyk, sahabasamyşdyk, ashaby soffadanmyşdyk, garyplardanmyşdyk. Bir gün şu bir üýşmeleň bolup otyrkala Pygamber Hudaýam aňyrdan gelýär. Aňyrdan gelende siziň araňyzda biri bar, şoň dişi jähennemde Uhud dagy ýalak diýdi diýýär. Ýagny Pygamber Hudaý şonça aýdan kibi şu manada bolýar, ki siziň biriňiz jähennemi diýip aýtdygy. Sahabalar dymdyrs otyrlar. Şo mejmua palança nefermişdik, içinde-de Ebu Hureyre-de barmyşdyk. Ta ki Pygamber şunu aýdahan gitýär otam. Soran bu jan Hudaý kim kaby? Kim haraplajak-ka? Häk sahabalaryň hakynda razyýallahu anhum geregil ha. Allah sizden razy diýipdir-de şolara. Emma sahabalar we in uttum udnadan gorkýarlar. Siz öwrülseňiz biz-de öwrüleris diýipdir Hudaý Taala. Pygamberimiz näme diýýär? In tuakhiru yuakhirukumullah. Yza oklasaňyz, yza oklanarsyňyz diýýär pygamberimiz. Haýsy bir şerigat ugurda haýyr iş gelip durka, şony yza oklasaň, yza oklanýarsyň soran. Şondan sahabalar gitýärler soran. Ýaşaýarlar. Pygamber Hudaý dünýeden gitýär. Oňa bular bir-birine habardar. Şu pygamberiň aýtýany haýsy birka? Biriňiz jähenneme diýip aýtdylar pygamberimiz. Gel, gel bulaň hemmesi gawulyk bilen ölüpdirler. Namazda, dehretde, Kurany okyp durka, meýdan jahatda, meýdan jeňde gawulyk bilen öldi diýe, fakat iki nefer galygyly. Biri Hazreti Ebu Hureyra, Ha birde Rejjel bin Unfu diýen bir aham, bir, bir sahaba. Hazreti Ebu Hureyre şek etmepdir, men bolmaly şu diýipdir. O näme diýip? Wala hafyz Kuran diýipdir. Şu Rejjel diýenleri. Ashaby Soffadan hafyz Kuran alym, teheccüd guzar, dest dua, çeşm be aşk diýen ýaly gözi ýaşly, ulukan-ulukan sahabalar, Rafi bin Hadic, Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anhum Şyla gelip şoňa sena ederlemişdikle, öwürlemişdikle. Hazreti Ebu Hureyre, haý, men bolmalow diýip gaýga galypdyr. Men haraplyjak bolmalow şu geljekde. Geljegiň näme boljagy belli. Şolluk bilen Pygamber Hudaýdan dünýeden gitýär. Siddik radiyallahu anh hilafata ýetende şonda Museýleme Kezzab eddaýy pygamberçilik etýär. Men pygamber diýipdir ýalandan. Ýaňky Museýleme haýsy taýfadan? Benu Hanife taýfadanmyşdyk. Ýaňky Rejjelle şo taýfadanmyşdyk. Hazreti Siddik razyýallahu anhu şonda ýaňky Rejjeli bir jamaat bilen ikip edip şoňsuny iberýär. Garaz näme etjek şoňa toba berjek. Adam öldürjekkä. Ozam. Bula gitdile diýýär. Museýlemeýe kezzap ýalandan men pygambar diýip beren adam aňyrdan habar boldy. Kim gelýär? Retjel gelýär. Hä, aga indi bula indi. Şoň tohumy tijinden. Gaw edip bir sufrany ýazdy diýýär. Osam sandyk pul, gyzyldan, kümüşden o wagtda pulla. Teýýarlady diýýär. Osam muň öwünden gaw sylag hormat bilen çykdy diýýär. Gaw sylag edip, hormat edip, muny çadyra getirip, iýer, içer, al, iý, iç, şu gürrüňleň gürrüňleň içinde ahyr eşara etdi diýýär osam. Ýeri getirildi diýýär, gyzyl getirildi diýýär, jaýban şeýle açdylar diýýär, şakyrdyklap. Kümüş-de getirildi, muny açdylar. Bula näme diýipdir? Ony bular hemme seňki diýdi diýýär. Nämeden çirim? Onda men senden bir tagazam bar diýdi. Näme tagazaň? Tagaza şi, gel sen ýaranlaňa barda aýt ki Muhammet aleýhissalatu wessalam, o kafir ki o pygamberimize salawat iberen nedir? Men aýtýan-da. Aýt ki Muhammet aýtdy ki Museýlemäň-de pygamberçilikde bir tämi bar diýip aýt. Sen maňa şu kepi aýt. Osam hemme seňki diýipdir. Gel göde nirde ýazypdyr. Museýleme ol Eshab-y Suffede bolup Reccel ýazan zady ýok. Aşdan aş. Iýer-içer hiç zat ýok. Pygamberyň öýünde bir geze iýen bir ýoham zat ýok. Hawa. Nagadar bärde zähmetler, talaşlar, jeňgi Haýber, aňry, bäri, şulaň kynçylykdan hiç zat ýazman, ýazman, ýazman gel. Pygamber dünýeden gidenden soňram gelip ştada Hudaý saklasyn ýazypdyr da. Şeýlemi hawa şeýle. Şondan hem öwrüldi diýýär adam. Ýüzi göz külden üýtgegli. Näme onda ýaranlaryna baryp Men bir kep ýadyma düşdi diýip aýtdy diýýär. Näme kep? Ony şu pygamberimiz şu Museýleme hakynda aýdan kep bar. Näme kep aýtdy? Şunda pygamberçilikde pygamber Semma diýdi. E, özüň eşitdiň, özüm eşitdim. Şeýlemi hawa? Eger awwal 10 müň nefer murtet bolan bolsa diýýär şondan öňçäk, şo murtetleň sany 40 müň nefere bardy diýýär. Elbetde, sen şu wagt bila nisbet şu mantygada haman din diýanatdan hop bir ulukanlar tagsyr diýme olaň atlaryny beýle tutasym gelenok. Bir ulukan tagsyr gelip Hudaý saklasyn. Awala gawy gawy tarapyny aýdaly bir gawy zady gawy edip öňe sürse bilýäň. Nagadar adamlar şony kabul etjek. Ýa haýsy bir ulukan ynam edilýän tagsyr bir zada barahym batyl diýende nagadar adamlar şony terfilýär. O-da şo suratynda pygambaryň ýary-da, şo suratynda bolupdy barahym nahaýatan, ony Allah bilýär näme bilen şo şeýtan aldapdyr şony. Ve la ýagurrannakum billahil garur. Şeýtan Allaň ady bilen alýar, aý sen şu bir Allanyň men näme boljak, falan edenim men näme boljak diýip aldapdyr şony bilýäňmi? Onsoň şo taýdan biz iki arada gezmeli. Asa rabbukum en ýerhamakum we in uttum udna diýýär Allah Taala. Umyt bar siziň Rabbyňyz Allah size rähm etsin, ýöne We in udtum udna. Eger siz öwrülseňiz Allah men biz öwrüleris diýipdir. Onsoň şu taýdan şu bilýän zatlarymyzy edip Allahdan umydwar bolup gezmeli. Waý baharki bir adam şerigat depeläp, şerigata ters ýaşap, günä bilen atdy bolup ýene Allahdan hantama bolmaklyk Pygamber Hudaý näme diýdi şoň? Kellesi dogry işenak diýipdir musulman dogan. Şu taýdan şoňa habardar bolmaly. Hop, aýatyň yzyny alyp aýdyp gideýli. Inne şeýtane lekum aduwwun fettehizuhu aduwwa. Bişek şeýtan size duşman diýýär Allah Taala. Fettehizuhu aduwwa. Şony siz duşman tutunyň diýipdir. Şeýtan diýenler kim? Bir bir iblis bar, jynlardan başlyklary, ol Adam aleyhisselam secde etmäpdir. O jynlardan nagadar ha jamaat bar biziňkili ýalak. Wa enna minnel muslimuna we minnel kasitun diýe sure jinde gelýär. Jynlaryň öz dilinden bizde musulmanlar-da bar, gaýry musulmanlar-da bar diýipdir, ýagny bizlerden. Hudaýa teslim bolup berenler-de bar, dogry imanly adamlar-da bar, imansyz adamlar-da bar diýipdir şolar. Jynlar-da şu form biziňki ýalak, olar-da jamaat jamaat. O jynlary, o şeýtany ki Hudaý taşlada inne şeýtane lekum adu, şu şeýtan size duşman. Fettehiduhu aduwwa diýe siz duşman tutsaňyz biz ona göremzak. O fakat weswese etýär. Ýöne başga bir şeýtan bar. Şu şeýtana beter habardar bolmaly. O haýsy şeýtan? Ol ynsanlaň şeýtanlary. Ynsanlaň şeýtanlary bar. We kezalike ja'alna likulli nebiyyin aduwwan min şeýatinil insi wal jin. Ynsanlaň-da şeýtanlary bar diýýär Kuranda, jynlaň-da şeýtanlary bar diýýär. Şu şeýtanlary Allah Taala duşman tutunyň diýýär. Ýaňky sure Wan-Nasda gelýär ahym. Min şerril waswasil hannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas ol şeýtan eken näme? Ýüregi waswas etýär kimlerden? Minel jinneti wan-nas. Jynlardan ma şeýtan we nas adamlardan ma diýipdir Hudaý Taala. Şu adamyň şeýtanlary bar. Arada ýaňky ol Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleýhiň filminde men bir bölejigini gördüm. Oňam şonda ol Bohlula biri sen şeýtany gördüňmi diýýär da oňa. O da gördüm diýýär. Ha. Sen görjekmi diýýär oňa. Men görjek diýýär. Bak aýnadan özüň görde diýýär, sen şeýtan sen diýýär oňa. Şeýtan görjek bolsaň sen özüň gör diýipdir da oňa. Şeýtan adamlaň şeýtany kim? Şatana diýdigi bauda Allaň rahmatyndan daş. Bi namaz gezip bir adam, namazy masgara edip bir adam, sakgaly masgara edip bir adam, hijaby masgara edip bir adam. Ekerden urduryp bir adam, jaz urduryp bir adam, ýene bir zat. Şu küllen haram bilen atly suratynda ýaşap beren adam Kuranyň täbirini şoňa şeýtan diýerler. Allah Teala şony aýtýar, inne şeýtane lekum adu. Ol iblis ke duşman, jynlaň şeýtanlar şu şeýtanlar da biziň aramyzda bar. Şony fettehiduhu aduwa, siz de şony duşman tutunyň diýipdir. Hudaý üçin insanlar bilen muhabbet etmeli. Uçun Hudaýa görä bolmadyk derekli şolar bilen näme bolýar? Duşmanlyk etme bolýar. Ýogsam din saklap bolmaýar, ýogsam iman saklap bolmaýar, ýogsam Kurana görä ýaşap bolmaýar musulman doganym. Hudaýlykly adamlar bilen gatnaşmaklyk, oturyşmaklyk, turuşmaklyk seni Hudaýa ýakynlatýar. Hudaýsyz adam, bidin adam, binamaz adam, bethejap adam, bidin hanawada bilen gatnaşmaklykda biz näme etýär? Hudaýdan daşaltýar ýani. Otam şo taýdan şu Allah Taalanyň aýtýanyny biz öz zindigimizde raýat etmeklik gerek. Hudaý üçin muhabbet etmeklik gerek. Hudaý üçin muhabbet, Hudaý üçin dost diýeňde, bu bärdäki ki muşahhas bir zat ki. Şu telewizionyň üstünden, fezaý mejazyň üstünden rahatjak ýahudileň filmini, mesihileň filmini, çini kafirleň filmlerini, hindu kafirleň filmlerini musulman rahatjak oturyp gözläp hanum bilen hanybada bilen Dogry şo şeýtany dost tutunmaklyk şo. Şo şeýtan şo, hiç şek ýok şoňa. Inne şeýtane lekum aduun, bişek şeýtan siz üçin duşman. Fettehiduhu aduwa, siz şony duşman tutunyň. Duşman tutunmaly. Gynansak-da bu gün ozby hanabada bolupdyr. Telewizion haram däl. Fezaý mejazi de haram däl. Emma halaly da bar, haramy da bar. Şoň halal ýerine baryp, haram ýerine göwräni çekmeli. Innema yed'u hizbehu liyekunu min ashabis sa'ir. Bişek şu şeytanyň cemaati şu şundan çim alada etýär diýä. Liyekunu min ashabis sa'ir. Taky cehennemi bolmadyň şimdi diýe çagyrypdy diýe. Bize şu cehenneme garşy diýe. Sen wagty bir şu bir kanala girseň mulhitleňkä ýene bir zadyňka sen oň aýtýan zadyna agahyň ýok. Hotbuga zehinde şobahat döräp, hotbuga şoňa garşy meýil etýärsiň. Wagty ki filmhaý mubtezel guruha ýa kanala ýa jamatyň içine girseň, sen indi hiç şuňa şek etme ki sen şolaň arasynda şikar bolupda, eger toba etseňde nagadar ha wagt seň mähiläňde şoňa meňzeş zatlar dolanypda näme etýär bilýäň adamzada ezýet berýär ýani. Ellezine keferu lehum azabun şedid. Aýdylmaly gürrüň adyna aýdyldy. Kyýamat hak. Dünýä aldanmaň, şeýtana aldanmaň. Ellezine keferu olar ki kafir boldular Allanyň dinine, diýanatyna. Lehum azabun şedid şolar üçin bir gaty azap bar. Wellezine amenu we amilus salihat ol insanlar ki iman getirip-de amel salih edipdirler. Lehum magfiretun we ecrun kebir şolar üçin bagşyş we ulukan padaş bar. Kimlerden üçin? Wellezine amenu we amilus salihat diýipdirler. Iman ma amal bar diýipdir bilýäňmi? Şu wagt nägadar adamlar bar musulmanlar namaz okaýanak ýüregiň dogry bolsun. Allah Taala iman ma amal bar diýipdir diýipdir. Iman bolup da amal bolmasa ol iman sag-aman seni göre eltmeýär. Iman çyn ýürekden ynanyp-da ýene-de amal bolmasa, şol adam günah kebirä murtekep bolan adam, günah murt günah kebirä dowam berseň, yzyndan adam bi iman gitmekine sebäp bolýar diýýär. Efemen zuyyina lehu su'u amalihi Şu aýaň sebebi nuzulyna gelýär. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doga edipdir diýýär. Allahumma a'iz dineke bi Umar ibn Hattab Ew bi Ebi Jehl bin Hişam diýipdir. Ýa Allah, diniňi ýa Omar bin Hattab bilen yzzet ber, beýiklik ber, ýa Ebu Jehl bin Hişam bilen diýdi. Allah tebarek we kimiň dogany kabul etdi? Kimiň hakynda? Hazreti Omaryň hakynda kabul etdi. Näme diýip? Çünki Hazreti Omarda isleg bardy. Her kimde isleg bolsa, ýani men saňa açyk aýdaýyn wada, ýeriň ýüzünde bir adam biiman gitse, şol adamyň ýüreginde hiç bir haýry galmapdyr ki biiman gidipdir. Bir adamyň ýüreginde haýry bolsa, dogra gitmek bolsa, düzelmek bolsa, kyýamat gaýgy niýet bolsa, Allah Taala şol adamy zaýa etmez. Aýaty dilime gelmändir. Sure-i Enfalyň başynda bar. Welew alimallahu fihim haýran leasma'ahum Allah Taala şeý diýýär. Eger şolarda haýyr bar bolsa Allah Taala eşitdirer şolary diýipdir. Hidaýat etjek şony. Her bir adam. Onça da Hazreti Ömer radıyallahu anh Allah Taala hidaýat edipdir. Näme üçin Hazreti Ömer isleg bar, talep bar. Emma Ebu Jehl gözüniň öňünde aý bölünende de ýene-de yzyna näme etdi? Inkar etdi. Hatda baryp soralýar-da şondan. Sen näme diýýäň şuň hakynda? Mekgäň kenarynda Pygamber Hudaý sen Kurany okyp durka ogrynça gelip gulak asýarlar-da şola. Ha. Şu gulak asanda soram daňa çelim gulak asyp durupdyrlar. Daň atandan soram, "Öý falany sen de barmy hawa?" Sen de barmy hawa? Baba biz gelmäýli. Biz millet görse näme diýer? On bolýa indi gelmelilerden. Erte agşam jyda bilen akly Kuranyň süýjüligine. Erte agşam ýene gelýärler. Bir-birinden habary ýok. Daňa çenli şu Käbäň Ýaňky köneginiň gapdalyna bukunyp, Pygamber Hudaý sen Kuranda gulak asarlarmyş. Ertir daň atanda Hudaý, sen ýene geldiňmi hawa? Baba gelmäýli. Iki-üç günläp şeýdip, om ahyr şol kafirlaryň biri Ebu Jähliň ýanyna barýar, sen bilmeýäň şuň haklygyny, men bilýän men diýipdir daş. Bilýän men şuň haklygyny. Onda kabul edeňok. Kabul eder ýalak däl diýipdir. Awwal diýipdir, Benu Haşim diýipdir, pygamberiň taýfasyny aýtýar. Haşimile diýipdir, haja suw berýär diýdi, biz-de suw berdik. Iýdirdiler, biz-de iýdirdik. Guýy gazdylar, biz-de guýy gazdyk. Palan etdiler, biz-de etdik. Hajylar sylady, biz-de syladyk. Indi gelip bile biziň aram pygamber bar diýipdi, bizde ne pygamber ýok, muny näme etmeli diýipdi. Serfen nämeden çyn kabul etmän nu? Magam, mensep, riýasat gerekdi. Odan Hudaý Taala bir adam wagty ki özüne islegi ýok, ony hidaýat Hudaý Tebaraka Taala etmeýär ýani. Şo taýdan Bizde ýene telep gerek, halysana, ýani oturyp bar Allah Taaladan ýalbarmaklyk gerek. Ýa Allah men hidaýat et. Şu ihtilafatlaryň hakynda, şu öz etýän ýalňyşlygyň hakynda, haýsy bir muşkiliň hakynda Allah Taalaň özüne ýalbarmaklyk gerek ýani. Efemen zuyyina lehu su amalihi aýa ol bir adamy ki onuň teleke amaly oň gözüne awadan edilipdir diýe. Teleke amal adamyň gözüne owadan edilýär. Feraahu hasene. Täze şony gawda görýär diýýär. Nagat adamlar bar şo jamada bilýäňmi? Etýän günäsini iftihar edip aýtýar. Otak bardym, oňa bardym, oň öýüne girdim. Ha, ony pyçakladym. Ha, falan etdim. Şu teleke işleri aýtýar bilýäňmi? Şol adamlaryň da şamil bolýan aýat. Zuyyine lehu su'u amelihi. Teleke işleri, teleke iş oňa owadan edilipdir. Täze ony teleke görmä dursun. Şo bir biziň hemmejigimizde günäkärçilik bolýar-da. Sen günä edip-de sen mara hem şoňa narahat bolsaň, seň imanlygyň alamaty şo. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Iza Ha, iza Saat ýonça gelýärmi? Iza sarratke hasanetuk seni gawy işiň begendirse we saatke seýýatuk teleke işiň seni narahat etse Fente mu'min diýipdir. Sen haýsy bir halap sünnet gezip ýören zadyň bar, gije görnüp etýän günäň bar, narahat narahat bolýaň-da sen şoň, haý, ýene bu edadym-ow, bolmady-ow, hi, ýene durulmadym tobamda. Haýsy bir etýän günäkärçiligiň aňyrsynda narahaty bolsa, şo imanlylygynyň alamaty, weleý ki günä kebir edip ýören-de bolsa. Emma waý bihal bir adam eke teleke işi edip, Şu teleki iş şoň gözüne gawy görünse, şo nämäň alamaty? Fe innallaha yudillu men ýeşâ, bişek Allah Taala şony gomrah edigil diýýär. We ýehdi men ýeşâ, Allah Taala näme etýär? Bişek halany gomrah etýär, halany hidaýat etýär. Düýnjikde bir jawan oglan maňa peýam berdi, men habarlaşarys diýdim. O-da şol oglan imanly oglan. Men bir gyzy gawy görýärdim diýýär. Gawy görýän diýýär. O-da meni gawy görýär diýýär. Ahun aga meni rahnama et, men näme edeýin diýipdir. Hop, men näsirip körekençilige bardym diýýär. Gudaçylyga bardym diýýär. Maňa bermän nula diýýär. Ony haýtam biz ertebatda nameşru tapdyk diýýär. We biz şo telekişiň başyna bardyk diýýär. Her şo telekişe baramyzda öwrüläp etmeliler diýip aýrylyşýas diýýär. Ýene iki-üç günden ýene şeýtan bize galyp gelýär. Biz bilip durus, biz bir garaňkylyga çalym garşy barýas. Ahun aga men näme edeýin diýipdir. O-da men näme edeýin diýip. Maňa ýol kökez diýýär. Men hem bir heni men şeýni şu aýtýanym bir et göreýin inşallah geljekde näme bolýar diýip. Agan şunkun hanym adyla şu zatlary habardar bolmaly. Şon telekeden telekeräk ba. Wagty ki sen görýärsiň şuparyn bir mugyzat peş gelipdir. Dildada bolupdyrla he. O sen şuparyn telekeçilige barypdyrla. Indi iki gün erteki gün marahym oň ili beter telekeçilige barmaka şuň ewnarda näme gerek? Ýygnamaklyk gerek musulman dogan. Fe innallaha yudillu men ýeşâ. Bişek Allah Taala halany gümrah etýär. We ýehdi men ýeşâ halany hidaýat etýär. Emma Resuly Huda narat bolarmyşdyk. Allah Taala teselli berýär. Fela tezheb nefsuke aleyhim hasarat. Eý Resuly Huda, hasret iýme bulardan üçin diýipdir. Sada türkmen dilinde içiň ýakyp durma bulardan üçin kabul edenak. Hawa, narat bolmuş Pygamber Hudaý salam. O kafirlaryň iman getirmesliginden ondan aýra şi. Men musulman diýip berenlerden pygamber gaty narahat bolarmyş. Ýa eýýuhar Resul diýýär pygamber Allah Taala. Allah Taala pygamberime teselli berýär. Ýa eýýuhar Resul, eý pygamber, la ýahzunke, sen narahat etmesin diýýär. La ýahzunkellezine, sen narahat etme ol adamlary ki, kalu amanna bi afwahihim, diller bilen la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýýärler, we lem tu'min kulubuhum, ýürekleri iman getirenak. Musulman haý şynasnamaýy pygamber Hudaýyň wagtynda barmyşdyk. Şolar pygamberden görüp, amallaryny görüp, ahlaklaryny görüp, reftarlaryny görüp, külen dine, Kur'ana, sünnete ters, narahat bolarmyşdyk. Pygamberimiz Hudaý te teselli berýär. La yahzunka ya eyyuhar rasul. Sen narahat etmesin diýipdir. Narahat bolarmyş pygamber Hudaý sana. Fela tezheb nefsuka aleyhim hasarat. Innallaha alimun bima yasnaun. Bişek Allah Taala şolaryň etýän işlerinden habar bar. Wallahullazi Allah ol zati ki erseler riyah ýeli berýär. Fetutiru sahaba ohm şu ýel buldy göň galdyrýar. Fesuknahu bize Allah diýär şu diýýän buldy sürýäs. Ila beledin meyyit bir ölüp ýatan şäherden ýaňa. Fe ahýeýna bihil arda ba'de mewtiha Şu ölüp ýatan ýeri Allah Taala biz diriltýäs ölenden soňram. Näme diýjek bolýaň ýa Allah? Kezaliken nuşur. Görden çykmak aýn şuny ýalak diýipdir Hudaý Taala. Wallahullazi Allah şol zat erseler riyah. Ýeli beren şo. Fetutiru sahaba ýeller gelip ulukan-ulukan agyr-agyr bulutlar bar. Beýle şeýle çaşyrýarlar, turýarlar. Fesuknahu Allah biz sürýäs şony diýipdir. Ýaňy-da näçe seşenbe, çarşenbe, penşenbe, juma hewar gaty ýagyn diýdilermi? Öňki hepde-de şeý diýip berdiler. Ýagyn ýagdymy dogry? Allah aýdan ýagýar. Fesuknahu ila beledin meýt. Allah biz sürýäs şony diýipdir-da. Daşdan habarşynasyň heýsiýeti şu kadar da özi. Sen bir adam şeýle gözleýän gaş çitigili işle gahar girip gelýän bolmaly. Şol adamlar nara bolsa gaşyny çitýär, tebigy zat. Om nizam-y hesside-de Hudaý Taala goýan bir sünnetleri bar, düzgünleri bar. Şu bulutlardan bir zatlar aňlaýarlar fakat. Şu bulut ýagynyňky, o bulut ýeliňki, o bulut falanyňky, o bulut jöweniňki, o bulut ýene bir zadyňky. Fakat daşdan şeýle, heýni bir adam göreňde hoş bolup görýär, hoş bolup gelýän bolmaly diýýär. Aňlaýaň-da daşyndan. Narahat bolup gelýän bolmaly diýýär. Gam bolmaly diýýär. Şuňa bergisi bolmaly diýýär. Şuna aýal bilen urşup gelýän bolmaly diýýär-de. Şu bolup gelşinden aňlaýaň. Ençe döwletinde Hudaý Taala şu bulutlarda porum-porum ýaradypdyr. Adamlar bärden görüp, Ä, şular şeýle bolsa bolamalow diýdigi, bildigi-de, Allah Taala näme diýýär? Fesuknahu, bize Allah şuny sürýär, ila beledin meýit bir ölüp ýatan şäherden ýaňa, fe ahýeýna bihil arda ba'de mewtiha, Bize Allah diriltýär şu ýeri ölenden soňram, näme bolsam ýa Allah. Kezaliken nuşur. Görden çykmak aýn şuny ýaly. Aňsat çykdy hem. Şu form Hudaý Teala bizem diriltjek. Oturyp fikr etmeli bilýän şu kyýamata. Ýani wagan bize ýamaşadan bir zindigi beriljek. Şu ýürege düşmeli şey. Şunda bilýän ýürege düşmeli. Sen şu koronaň hakynda gorky ýürege düşüpdir. Nägadar amallara täsir goýdy, he? Kabaralary baglady. Garpda, biziň putada talarlarymyzy baglady, biziň bazarlarymyzy helwa halwat etdi, dükanlarymyzy halwat etdi. Ha, ýüzüni örtdüren zenanlar köpeldi. He? Mundan owal namährem bilen salamlaşmaly diýeňde saňa näme diýerdiler? Aý, bula efraty. He? Emma bu günki gün bir däne görünmeýän mowzukdan çyrim indi salamlaşanakla. Ha. Ýene wede sen eger wagan kyýamata ynam, jennet jähenneme ynam, eger şol koronanyň ondan birde biziň ýüregimize jaýlasa, biz şerigatdan çykmany ýagdaýymyz bolmaly däl ýani. Şo Allah Taalaň azaby, tutumy şerigatyna görä bolmasaň hem şu dünýede bar, hem o dünýede bar musulman. Kezaliken nuşur, görden çykmak şuparym. Om näme ýa Allah, biz indi fat Gabyr diýip ýataýlymy? Bize şu dünýede gerek, at gerek, abraý gerek, sylag gerek. Allah Taala aýdypdyr. Men kana yuridul izzete her kim ullugy isleýän bolsa, ad isleýän bolsa, abraý isleýän bolsa, magam isleýän bolsa, mugyz isleýän bolsa, şahsyýet isleýän bolsa, arassa hanwat isleýän bolsa, arassa ýaşaýyş isleýän bolsaň. Men kana yuridul izze her bir adamy ki eradi izzeti bolsa, izzatly bolasyň gelýän bolsa, Felillahil izzetu jemi'a. Hemme izzet Allah Taalanyňky diýipdir. Pygamber Hudaýyň hadysynda näme diýýär? Men ha men arada izzet darain felyuti'al aziz diýipdir. Her kim iki dünýede aziz bolasy gelýän bolsa, he, izzatly bolasy gelýän bolsa, kim etsin? Felyuti'al aziz. Şu aziz galyp hemme zatdan beýik Allah Taalaga şoňa itaat etsin. Men şeriata görä bolsaň, dine görä bolsak, biziň hem şu dünýämiz hem o dünýämiz abat etjek. Ondan ondan soňra. Ileýhi ýes'adul kelimut taýýibu wal amelus salihu ýerfe'u. Ileýhi şu Allahdan ýaňa ýes'adu göňe çykýa el kelimut taýýib arassa kep diýipdir. Zikr etýäň, tesbih aýtýaň, dawat berýäň, ara düşýäň, ýaraşdyrýaň, tamam etýän işleň şula Allah Taala garşy göňe çykýa, göňe garşy çykyp gitýär diýýär. Ileýhi Allahdan ýaňa ýes'adul kelimut taýýib arassa kep göňe çykýa. Emma maksada kim ýetirýär? Arassa bolup ýörşüň, arassa kebiň şonda gal adama bak, hoş ahlak, hoş berhurt. He? Haýsy sanat etýän adamlar bar. Emma wal amelus salihu ýerfe'uhu diýipdir Allah Taala. Şerigata görä ýaşamaklyk, şerigata görä mutabyk bolmaklyk şo şol awadan adamyň kefini o maksada ýetirýär diýipdir. Ulamalar şundan şu manany alypdyrlar ki her kimiň etýän awadan kepleri, aýtýan sözleri dili bilen ara açýar, Hulah dili bilen haýra sebäp bolýar, dili bilen marahym başyň işini ýol salýar, dili bilen zikr etýär, telawat etýär, haýsy bir zat etsin. Gapdalynda şerigata görä amal bolmasa, şu Allah Taalanyň ýanyna barman galýar diýýär. Allah Taala şony marahym küllen Hudaý saklasyn kabul etmeýär diýipdir ýani. Hadisde gelýär geň bir gürrüň boldy. Dikkat ediň boldy, üç bölek gürrüň, dört bölek gürrüň başlady. Bir ba kep ba. Bir gürrüň. Bir ba kep ba, amal ba. Bir ba kep ba, amal ba, niýet ba. Bir ba kep ba, amal ba, niýet ba. Sünnet bar. Haýsy bir edilýän iş, haýsy bir edilýän amal dört zat şonda bolmasa, Allah Teala kabul etmeýär diýipdir. Şynty hatar şuň. Bir adam bar diýipdir, kepleýär diýipdir-de. Amal edenak diýipdir. Hudaý Teala kabul etmeýär diýipdir. Oňa namaz oky diýýär, oňa falan diýýär, oňa beýt diýýär. Haýyr, hasenat dili bilen kän zatlara delalat etýär. Emma özi amal edenak diýýär. Allah Tealanyň ýanynda kabul bolmaýar diýipdir. Bir gürrüň. Biri bar, kepleýär, amal-da etýär diýipdir. Ýöne niýeti ad aljak, abraý aljak, magam aljak, mensep aljak. Iliň arasynda bolasa palany diýdirjek. Allah ýene kabul etmeýär diýipdir. Pes onda kepleýär, amal ýok. Allah kabul etmeýär. Kepleýär, amal etýär, niýeti dogry däl. Ýene Allah kabul etmeýär. Indi üçlenji gürrüň o-da, kepleýär, gawdan-gaw kepler bar. Şerigata görä amal etýär. Niýeti-de dogry, ýöne sünnete mutabyk däl, ýene Allah kabul etmeýär diýipdir. Her bir adamyň aýdyp duran kefi, kep, kepläp dur, gürrüň berýär, gawy zatlar aýtýar. Özi şoňa amal etýär. Niýetinde-de Allah Tagalaň ryzaýaty bar we sünnete-de mutabyk özi. Şony Allah kabul etýär diýipdir. Mysal uraýyn-da. Ýogsam muny owadan düşünmek kyn. Düşünmeli zat şu ede. Bir adam başyň bize beter muhymşy dördünjisi. Şon biziň hemmejemiz gürrüň berýän adam. Elhemdülillah biz amal edip beren adam. Elhemdülillah biz ýagşy niýet bilen gezip beren adam. Elhemdülillah şuň ahyrynda sünnetinde gürrüň bar biziň mantagamyzda. Sünnete mutabyk bolmagyň şunda sogap ýok. Men mesal uraýyn hamana. Bir adam bar sadaka adamlar buýurýar. Ýetim gözläň, ony gözläň, muny gözläň. Hop. Ondan soňram ölülere sadaka beriň, öli ýaly hantyma diýlipdir, gürrüň berýär. Özi-de şol ölülere sadaka-da berýär. Niýetinde-de sogap bar. Emma pygambaryň sünnetine görä däl. Allah Taala şony kabul etmeýär ýani. Bir adam bar pygambaryň muhabbetinden gürrüň berýär. Pygamber Huda sama muhabbet etmeli, salawat aýtmaly, şonuň zenigini öwe tutmaly, falan etmeli diýip gürrüň berýär. Özi başardygyna görä pygambere görä-de meňzeş boljak bolup Pygambar diýip diýýär özi-de. Oturyp-da niýeti-de bar ahyryn sogap Allany razy etmeklik. Emma etýän amaly pygambaryň sünnetine görä däl. Näme ýalak? Mawlud ýalak hamana. Pygambaryň sünnetine görä däl. Şu amaly Allah Taala kabul etmeýär ýani. Bir adam bar ýani ýewde aýtma. Sile-i rehm, sile-i rehme tabşyrýar adama. Sile-i rehmediň baryň, geliň, baryşmalydyr, gelişmelidir. Aýdyp dur. Özi gapy-gapy aýlanýar. Niýetinde-de Allatagalaň razylygy bar. Ýöne mährem-namährem raýat edenok. Her kim bolsa girip dur. Gelejäň sözüne girýär, dogtar emmäň sözüne girýär, dogtar halaň sözüne girýär. Her kim oňa fark edenok. Hemmesi salamlaşyp, Allah şuny kabul etýärmi? Kabul etmeýär. Onsoň şu taýdan şuň gürrüň özi Allah Taala diýýär: "Ileýhi ýes'adul kelimut taýýib." Arassa kep Allah Taaladan ýaňa göňe çykýar. Wal amelus salihu ýerfa'uhu, Amaly salyh şony maksada ýetirýär. Ýöne haýsy bir amaly ki Kurany sünnete mutabyk bolmasa, şol amal Allah Taalanyň ýanynda sogaby ýok diýip aýtdy diýýär. Wellezine ýemkurunes seýýat, ol adamlar ki teleki zatlaryň pikirinde, lehum azabun şedid, olar üçin bir gaty azap bar, we mekru ulaika huwe ýebur, olaryň hileleri nihaýatdan tabah boljaklar. Owal başdan Pygamber Hudaý saňa hakynda nagada teleke pikirler edipdirler. We iz ýemkuru bikellezine keferu liýusbituk zyndana etjek bolupdyrlar pygamberi. Ew ýaktuluk öldürjek bolupdyrlar. Ew ýuhrijuk ýa çykarjak bolupdyrlar, ihraç etjek bolupdyrlar. Emma ahyrda kim piruz bolupdyr? Allah Taala piruz bolupdyr. Şu günki şu zatlar tebigy rawalla bar zat. Bizem şu günki diýanata görä ýaşap ýaň saňa bir ehtiram edilýär. Ha, söwülýär, barmak çommalýar. Bu zatlar emma Kimiň ahyr soňy haýyr boljak? Şol Alla diýip berildiň manahyň soňy hetmin haýyr boljak. Wallahu halakakum Alla ol zaty ki sizi ýaratdy. Nämeden min torabin toprakdan, summa min nutfe soram bir damja suwdan, summa ja'alakum azwaja soram sizi erkek etdi, zenan etdi. Joft eden Alla Taala we ma tahmilu min unsa Erkek we orkajy bar. Her bir orkajy Ma tahmilu min unsa. Göwresini göterýär, ýagny bogaz bolýar. We la tada'u dünýä getirmeýär illa bi ilmihi meger Allah şondan habar bar. Hemme zat Allahyň ylmyna görä. Million ha million orkajy bar. Sygyrdan, goýundan, ynsandan. O şolaň göwresine bir gaçyp dur, häli şuny dünýä getirip durlar. Allah taşyň hemmesi meniň ylmym bilen diýipdir. We ma yuammaru min muammarin we la yunqasu min umrihi. Ýaşulyk, ýaşulyk berilýär. Biriniň ýaşyndan kemeldilýär. Ýaşulyň ýaşulygy kimden? Allatagaladan. Biriniň ýaşy gysga bolýar, ol kimden? Allatagaladan. Her günde biziňkini kemeldip durlar. Bir gün kemelýär, kemelip dur. Illa fi kitab, muň hemmesi Allatagalaň Lowhul Mahfuzynda belli zat. Inne zalike alallahi ýesir. Şu zatlaryň hemmesi Allatagala aňsat diýýär. Sen özi bir oturyp şuňa sen tasawwur etseň, şo million, million, million goýun bar. Şolaň gewresinde doly nutfa gaçyp dur. Oň her gaýta bir gaçan aga, her saniýada müňlerçe gaçyp dur. Oň zol şony tebdid edip durmaly, gulak bermeli oňa, burun bermeli. Fakat goýun-da däl, sygyrly-da bar, geçili-de bar, ýumurtgaly-da bar, ho derýaň içindäki balyklaňky-da bar. Şulaň hemmejeklerini Hudaý Taala Hem ýekan-ýekan dogrulamaly, her gaýsyna başga reňk, başga şekil, başga forma zatlar bermeli. Adamyň tesewwuryndan göňde bir zatçy. Allah Taala şony aýtýar, Inne zalike alallahi ýesir. Allah Taalaga aňsatçy. Sen şu wagt ýene şu öňdeşi duşuň sende näme alanyna habaryň ýok. Bulaka dursun öz içinde näme alanyna habaryň ýok. Sen Hudaý sen ylmy nagadar bolmaly. Şu älem jahanyň içinde hemme zatlardan şu Allah Taalaň nämesi bar? Habary bar ýaly. Otam şo daýda musulman doganlam hemmet edeýliň. Inşallah bi gaýly korona da sawular gider. Üstüňe alyp durjak zat ýokdur. Bu da maňa saňa bir täleň gör da. Özüň bir derňäp görmeklik kewede bir azajyk zatdan çürim şu Hudaýdan gorkmaýanly da şondan gorkdyla bilýäň. Biz özümizi derňäp görmeli, meň imanym nagadar? Meň Kuran, dine, diýanata ynanmaklygym nagadar? Hakyky muşkil, bilýän Türkmenistanda muşkil äsli näme? Düýnüň günü menden biri sorady, şu Türkmenistanyň äsli muşkili näme diýýär-de. Şonda sen şu wagt ýaňky Horasana gideňde hijap bar. Ýa, Horasana gideňde hijap bar. Ýüzüni örtüp beren az-da bolsa çadyr bar. Beluçistana gideňde, Sarawana gideňde, Çabahara gideňde suw bar ýerde palçyk bar ki, suw maýy haýat, jan berýän zat, palçykda adam batyrýan zat. Gaw teleke her ýerde bar. O Medinede munafyk barmyş ki. Emma şi Horasana baraňda şi waka hijap bar. Mährem bar, namährem bar. Gawluklar kän. Beluçistana baraňda da gawluklar kän. Emma biz türkmen ilde hejap elden gidigili. Şu din, diýanat diýip berillen aryna elden gidigili. Mährem, namährem diýen zadyň manasy ýok türkmen sährada. Şu din, diýanat diýip beren adamlaryň aryna. Hatda kebar ahim şol okyp beren molla bir zat diýanata görä boljak bolsa şo hanabadaň özi oňa ifraty diýe. Şüjre bolugly. Muşkil nirde? Näme diýip biz şüjre bolupdyrys? Muşkil nirde bilýäň? Muşkil biz ahunlarda. Gynansakda türkmen sährada ýüzden togsansy ahun molla jamaat selle sermek göterip bilen adamlar olgu de. Muň olgu dälliginde aňyrda bir ulakon bir ýüz ýyllagy şyň hakynda bir kemçilik edilipdir. Men eşitdim Talaý ahun tagsyr bir wagtda şu irräk aýdypdyr heý şuny şeýtmäýli gel üýşüreli hüjreleri bir hemmejekdinden bilelikde imtihan alyp, çyndan bir başarajak adamlary jama ahun edip tälim bereli diýip, şo bende bir jan ýandyrypdyr häzir wagtynda. Başartmapdyrlar ýöne şoňa. Eý, kaşki şeýdilem bolsa, şu wagt Beluçistan şeýle-dä. Beluçistan şu wagt her bir adam ahun etmeýärler. Horasan-da şeýle. Başarmajak adam ahun etmeýärle. Merdut bolup galýar, ýogsa gawy-gawy okyp barýar. Om o jüre bolanda näme etýär? Awala her kim baryp başarmaýar. Şoň wurudysy bar imtihan. Ha. Om ondan soňam sen o klasa o klasa geçjek bolsaň, solsa äwwel doban sewwomma, ertir gün jamaa täl berýän ahuny danyşuwlar bilen oturşanda kem getirmeýär. Molhetler bilen otursa kem getirmeýär. Mühendisler bilen otursa kem getirmeýär. Dükderler bilen otursa kem getirmeýär ol aga. Ezafa gelse gelýär, şon dogry hadis diýip bir zat bar. Şo tada Buhary, Muslim, Tirmizi, Nesai, Ibn Maja, Ebu Dawud, Muatta Imam Malik, Musned Imam Azam 8 däne kitap okadýarlar. Bagadar zat görýäň şo tada. Owa. On kim getirmeýän sen şola bilen. Emma gynansak-da şu biziň türkmen saramyzda şu rewiýe bolmapdyr. Be her nehwi. Şu derekde bela nisbet Bar, şi bir lyýakatly, ylymly, lagyl tagbasyna işim ýok indi. Oturşanda bir gowy şatda-şatda kepläp düşündirip bilýän ulama, jamaat täbir bermekligimiz beter zeýif bolupdyr. Tana haýtan sen şu günki gün şeýle bolugly, aga gidipdir danşga ilahiýat okypdyr. Ahun mollany öz ýanyndan özi hiç zat saýanak. Näme diýip, dogry ahun molla görmäpdir. Ýogsa danşga ilahiýat okaýan biz oturyşyp gördük. Bolanda biziň kuduryny çamyzda ýok. Kuduryýa bilýän. Bäş ýyl okasaň hudury okaýaň-da. Şonça-da ýok. Emma çünki öz mukabylynda dogry görmänseň, güýçli adam görmänseň, om şu biziň esli müşkil jamamyz şi. Om şu jamada şu wagt din görüji tapylgyly, hatda şu wagt biziň hüjrelerimiz boşap barýar. Eger şeýdip gitse bar ýene 30 ýylda näme boljagy belli däl. Külli hüjreler boşajak aslynda. Jawan oglanlaryň arasynda kän dinden zedegi tapylypdyr. Näme diýip, ahun wam alýar diýip dur. Ahun falan etýär, ahun falan etýär. Indi olam da gyzawaty dogry däki. Hemmesi şony aýtdym-a men. Men kabul etýän. Sede nebet derse mütäessifana olgu dä. Emma içinde olgudan olgu adamlar bar. Garaşylarda şeýle-de. Olar dükderler-de, mühendisler-de hemmesinde hulasa çyndan ynanmalysy bar, ynanmalysy bar. Emma türkmen ili o jüre dä. Türkmen ili şu awwalan ahun, ahun, ahun şuňa bir hakgaýt bir ýüregine jaýlaşdyrypdyrlar. Şuň hemmesi şularyň göwünlerine perişde ýaly adamlar. Ondan soň dogrulyk görenak nagadar ýerlerde hemmesini bir aýaga sürüpdi malahym bet gyzawat etmeler bar gynansakda. Biziň Türkmenistanyň ulakam muşkilşi olgu ulamalar mutäessifana biňde başa gelen ýaňky gürrüň ol ýüz ýylda aňyrdan bäri şuňa bernamerizi etmemişdik ki gynansakda şo bernameriz zeýif bolupdyr. Hulasa goşulypdyr da goşulyp goşulyp göberýär sen görýäňä. Goşulyp ahun etýärler, goşulyp ahun etýärler. Hom erteki gün metjidiň eýesi ha, ne gürrüň berýär, ne gürrüň berdirýär o soňra. Ha, ne soltan, ne de külli metjide eýe bolýar adam. O başga gürrüň berjek, berip biljek bu, oňa da gürrüň sen ýol beren awa. Allah Taala towfik bersin. Bet gyzawat etmäli, hemme ulamalar deň däl. Hawa, gynansak-da, şo suratynda ýaňky aýdylan zatlar bar. Ýöne hemmesine deň gyzawat etmeli däl. Kurana görä, sünnete görä mutabyk amal edip bilen adamlary olgu tutunmaklyk gerek. Şolary pişwa tutunmaklyk gerek. Şolardan soramaklyk gerek. Şolar bilen bolmaklyk gerek. Galanlarynyň ehtiram jaýynda. Emma maňa pişwa däl. Maňa olgu däl şol ýani. Allah temizden towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Inşallah indiki hepde yzyny inşallah dersiň alyp gideris.